Salam watandaşlar, salam Köneürgençli halkym. Ine bu gün men Sulaýmanymyz, şahidimiz, oglumyz, iki dünýäniň kahremany bolan Sulaýman janymyzyň hatyrasyna wideo çekmene dogry diýip bildim. Ine bu gün Sevişgenler günü diýip baýram edip oturan Sevişgenler günü diýip baýram edip hakakan urup oturan watandaşlaryma seslenýän, köneürgençli halkyma seslenýän. Ine biz 3 360 öwlüýä pirlerimiz diýes, öwlüýalarymyz diýes. O 3360 öwlüýä bolan 3360 öwlüýanyň pirlerimiziň Ahunlaryň owlatlary. Bizleň ganymyzda şonuň ganlary akyp dur. Şonuň üçin şu gany paklamak üçin, wyždanlaryňyzy paklamak üçin şu Sulaýman janymyzyň, şahidimiziň, oglumyzyň öýüne baryp, ot düşüpdir, ine ot düşen ýaly ýanyp duran öý, sizem şoňa benzin sepen ýaly baryp, şonuň derdine dertdaş bolup, Ýüregine kuwwat bolup, baryp sizem bir wiždanyňyzy paklap şu öýe baryp, şoň gany ýerde galmasyn, hawa şoň öýüne şonuň hakyky hawa aryny alyp hemmäňiz toplanyp protesto edip ýa-da bir adalat ýerini bulmasyna bir harakat etseňiz Allah hem siziň ýary ýardamçyňyz bolar. Inşallah. Onuň gany ýerde galmasyn diýen bilen gany ýerde galmaz siz kömek etseňizem etmeseňizem ýöne siz öz awa özüňizniň haýatyňyzy özüňizniň wyždanyňyzy paklamak üçin haýatyňyzy bir mäzmunly bir manaly edip geçmek üçin awa huzurly bir haýat huzurly bir saadatly bir aýla erişmegiňiz üçin bolýar her kim etse ýagşylykda özüne edýä diýýär şolar şonuň üçin awa ýogsa ine şu garynjanyň Garynjanyň ýaňky sesini duýan Allah, güýzde, güýzde näçe ýaprak ýere dökülmesin bilen Allah şonuň gany, gan, şonuň ganynymy ýerde goýardy. Goýmaýa, inşallah, ganyny ýerde. Hawa, ýöne siz özüňizi bir paklama wagty, ine men gara geýim geýip, ine, gara geýim geýip men şu meň üçin, hawa, matam güni, men şony matam güni diýjek. Meň üçin matam güni şu. Sizem öz şu 3300 öwlanyň, öwlýanyň, hawa, Şu ýaňky Kara kapy diýen ýer bar bizde bilýäňiz şony bilmedik bolsaňyz ine başga ýerde ýaşan başga welaýatlarda ýaşan adamlar bolsa baryp görüň zyýarat edip görüň şonuň şu ýerde 40 molla diýen e, ýaňky näme bolan e, ýaňky 40 mollanyň aşagynda Mamun diýen akademiýa bolan Awa, akademiýa. Şu ýerde ulug dünýäniň ustazlarynyň biz owlatlary, zürýatlarymyz. Şu ine Nuh paýgambarymyz size bir mysal getirip geçeýin-de. Nuh paýgambarymyzyň paýgambarymyz 850 ýyl öz kowumyny, öz watandaşlaryny dawat etýär. 850 ýyllabam şonuň awa kelime gaýta ýaňky näme edip bilmeýär şony. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah diýen kelime gaýtaryp bilmän şoly e, ahyrynda Allah Taala ýaňky ýok etýärler şony. Şu biz şonuň üçin şu kelimäniň Kelime aýdan adamlaryň çagalary musurmanmys alhamdulillah şu musurmançylygyňyzyň musurman bolup dünýä geleniňiziň bir kyýmatyny biliň topragyňyzyň kyýmatyny hakkyny berip ýaşaň hawa şahitlerimiziň kadyryny kyýmatyny biliň hawa şu öwlüýalarymyzyň şu akyp duran damaryňyzdaky kanyň kyýmatyny biliň beýle bir günahkar bolmaň haýyş sizden sessiz galmaň Sulaýmanjanyň gany ýerde galmasyn sessiz galmaň özüňiz günä batýaňyz üzüňiz Diňe urup öldürenler Sulaýmanjany urup öldürenler günahkar däl. Şoňa beparwa bolan sizlerem günahkar bolýaňyz. Hawa. Şu günahdan Allahdan gorkma gorkuň. Hawa. Şu Allah üçin baryň şonuň öýüniň yzyna galmaň şonuň. Hawa, duruň aýaga aýaga galkyň.